Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Soňky pajygaly ýagdaýlaryň arasynda bir ýanky tupan turtdy, onuň ýanky bir esasam Covid, şunyň arasynda bir kaýlygyň içinde gynançly ýagdaý döredi. Bir wagt Sovet Soýuzy döwründe delo wraçy diýip şol doktorlar gowulýady, şol kim şol ýewrey milletten motoşolar gowulat berdiler. Indi Türkmenistanyň içinde de şu edir şonuň ýalak lokmanlara garşy ýanky şol jenaýet işi gozgap edilen iş var. Ne şol bir kaý boldy şolar. Ol 7 adam ýanky Lewap welaýatynyň, onuň bir Kerkiden, bir Dänewden, Farapdan 7 doktor, 300 aýal maşgala, ýanky 400 hem erkek adam. Mesele nämede? Ýanky bir şol palatalarda ýatyrylýar diýip ozalam biz aýtdyk, ýöne palatalara tölemek, onuň 1,5 milyon pul bermek, bu zatlar hiç ýanyndan ýanky indi dermanlar üçin töle. Ýöne şu zatlaryň hemmesi gelenine ýanky gumanitar kömek hökmünde gelýär. Emma şu taýda şol palatalyň içinde doktorlary häli basyş edýän adamlar olaram ýanky güýjlenji edaralardan Muhammediýa, MVD diýä şolar. Indi ýanky bu doktorlar bular lukmanlar, bular ömrüni adamlar bejerip adamdan saglyk üçin görüşip beren adamlar, bular ol aňyrda puluny beýlekin bilen kime kömek etjek bolsa şo dermanlary berýärler. Bular ýanky bejerilen var bir topar onuň puluny berenak diýip ýankylardan talap edýärler. Näme üçin talap edýärler? Ol dermanlar ýanky bir haramdagyň yegenleri, şamşymyr, hajy-hajyk ýene şoňa menes bir topar şagallar bular. Hamala şolar getiripmişin. Şolara pul tölemeli. Ýanky bir güýjlenji organlaryň adamlary bulardan talap edýär bolýan. Bulan içinde şu ýanky Aşyl Çaryewich diýip ýanky Çaryw, şol ýaşy 70'den geçen adam, "Haw düşünüň şu adamlarda pul ýok, pul ýok" diýip bulary öldürmelimi diýip soranna ölsün diýerler. Olar berenak. Ýokmy? Ýok. Näme şular aýny bejerdik şunu diýerler. Ýa soň by Aşgabatdan ýanky bir Gurbangelliýew ananazar diýip bir prezident töwereginden gelip bular bu güýçlürak talap edip ýankylar bilen ýakalaşy urýarlar. Garra adam bilen 72'den 76 ýaş arasyndaky adam şol ýanky Aşyl Çaryewich bilen ýakalaşy urýar, daşyndaky doktorlaram çıdaman topulýarlardymy edýäniň näme diýdi. Özüm gumanitar gelen zat diýse, şonda da şol adamlary 15 günler we Abdüşükürde sakladylar. Onam ýanky welaýat kadyýatyň kadysy bir kim diýär ol ýanky bir Nurmurat Bazarow diýilen, bularyň her gaýysyna 9 ýyl berdi. 3 aýal maşgalany olar daşawda uratdylar 9 ýyl berip, 4'üsine mine bir ýanky Seydiň gapdaryna şagal türmesine umumy rejim şol türmesine şu wagt otyrlar. 2 aý bäri. Bulary göz görtöle ýanky şol hökümete garşy, prezidente garşy görüşdi diýip ýanky jegap aramy bulary. 9 ýyl berdiler. Näme üçin ýeriňden çykarmadyňyz? Sebäbi hakykatdan hem ýanky doktor lukmanlara garşy edilen jenaýet işbi. Men şunyň hemme dogan garnaşlaryna ýüzlenip aýdýanym, siz näme hilemozda sesiňi çykarman oturmaň. Sesiňi çykarman oturmaň. Näme suraty bolsa ýa-da şolara çykarylan näme jegap bolsa şoň kowaperini ugradyň. Biz hökmanyň suratda muny gerek bolsa Birleşen Milletler Guramasyna da ýetireriz, obasiýa da ýetireriz. Bu meseleni goýmarys. Indi bir ananazar Gurbangelliýew, onuň ýanky Nurmurat Bazarow. Siz bu zatlardan ýöne aman çykar söýtmäň. Bir ýürgiş siz şuňa jogap berersiňiz. Şul adamlary şunu ýetirip utanman 70 ýaşdan geçen adam ödem yarana atdylar. Şonu bastyryp ýörsiň. Haramda berdi Muhammed sana da aýra, sen ýüzlenýän. Sen özüň mara gutorun okuň şol özüňe ýanky doktor diýenme, honun mersi hakyl zatan bolup ýördiň. Ona baryp sen şolary näli göreşmeligini öwretjek diýenme. Ene sen şu eden işiň, sen galan ömrüňi maňlaýyňa sapadyr şu. Bilgin şunu. Sen ikirjenglemede dessini goýber şul adamlary.
Goy vermesem biz iyirgi şu meseleni kaldırıp ahiri Birleşen Milletler Kurulmasına yetirir. Nahak yerden şota desen ol şagal yegenliğine pul tölemi ötteyip ona prezidentine karşı görüştüydük. Siz onu bastım ediyorsunuz. Tovanı bilmedikler. Ene hormatly vatandaşlar, soňky bir kaýyň içinde ne şol bilinmeýän galanna biziň şu ýanky çeşmelerimizden gelen habar şu. Ene siziň hemmeňize hökmanyň surutda şunu ýetirmeli diýip şonu makul bildik. Halkyň hakkı var. Narod imeyt prava. Ey Ilahi Emine.